Batırcan. Balam. Tur oğlum. Güneýäm alatmana gally tur balam. Kakynam taňa daşarda garaşyp otyr. Tur oğlum. Salamu aleykum. Eýlik salam. Olmy adaýlaňa. Şükür. Saga many ýörüşdiňmi? Ördü oğlum. Tur. Kakyn garaşyp otyr. Ýör. Häzir barýan. Kaka salamu aleykum. Saga many ördüňizmi? Ördük äwel oglum. Kaka näme boldy? Oglum, ýaňy atlar görenip taşsyksam at ýatakda bir dukurdy bar eken. Iýinjalygym bolman, baryp görsem bedewlen biri. Kaka atlara näme boldy? Ölüyor bu dağlar. Yöne derdim hükman derman taparım köpekler. Bilen diye kıyınçama yaşlara katlaşırdı. Oglum, seninni beýdip wagt ýitirip oturma. Barda goňşy obadaky eýeberdi Seýsal gaýt. O bugurdan lukmançylyk edýän adam. Hökman bir maslahat berer. Gör beýdip oturma, wagt ýitirmäli. Gör balam, gör. Anwar ali. Ine şundan biraz basak. Ine ne? Şundan biraz katmalıya. Ya hey, kitap diýmem şuňa diýäýsin. Urasam oglaýar. Bilen beýle howsalar urnaýaly. Seyfa, salamu aleykum. Wa aleykumussalam oglum. Kakam yürüyü tuğruttu. Atlan biri yaraman yatı. Näme bolýany bilip bilemizok. Yatan yerinden galp bilen o atymyz. Siz göräýsiňiz gowy boljak. Wah oglum, ustagaň bedewi yaramaýan bolsa, ony lukman görerse oglum, hani sen bir sellem garaş. Häzir men şu donumy regini ataýyn. Häzir. Hani. Ýör oglum. Uy, dur hani. Kitap almasak bolmaz. Bir täkin kitap. Hökman gerek gor. Ine boldy. Ýör oglum. Getirin Seyfaga maňa beräýin. Wah, saq bol oglum. Alad etme oglum. Hemmesi gülýär bor. Ya, görem onu. Ine de Seyfaga. İrdenden her şey edip yatşı da canım. Hani? Qassanma hani? Häzir göreli. Wah. Janawari. Al qaqtıra. Qızık gelen ata su versen oğlum ayağını alabilmez. İçi bozular, soğuklar. Ine görýän televni. Yapýan bir adayıptır. Belki otun arasında akbaş diýdimi, sığa diýdimi, bir yarama da tiýen bolaýmasa. Näme diýsen oğlum? Ýör häzir Hakan ýanyna baraly. Şu ýerde maslahatlaşaýarys. Ýoksam olam alad edip garaşyp oturan. Ýör oğlum. Eýebertjan, bir de hey umyt bamy. Wah, ilki bilen o janawary ayağa galdyrmaly. Ondan görýärsiň. Şu wagt, şu dağ dewtýän ýabany az ýörünjeden bolaýsa, em mordula. Men onu janyma ýaman köpek dağ üçin şo ýorun jany hökman getirer. Oglum, gyssany aljak galaň bolmaz. Elmen sana ilki bilen az ýörünje barada azyjyk düşünje bereýin. Oglum, hormatly prezidentimiziň
Türkmenistanyň dermanlyk ösümlikleri adly kitabyna Agy ýorunja barada deňişleýin düşünje berilýär. Ine oglum, şolatyň suraty. Seret, beýle kotlardan hakyt saýlanyp duranlar. Ota alyp gelengden soň oglum, hökman menden habar tutkun. Galanam, Allahyň orsa özümiz alyp çykardy. Han oglum, şunu bir surat al. Hani? Gerek dağım, kakımama ala dediyanlar. Gel qoğutonga jaňa deli. Kaka salamu aleykum. Wa aleykumussalam. Oňatmaýar daýlan. Şükür özüň nähili. Gogo, Hudaýa şükür. Köpetana nähili. Ganimat, köpetagym Lukmanyň eminden soň inni otyp başlady. Tawol kaka, hoş habaryň üçin taňry alkaty. Oglum, sen näetdiň? Teýsiň salgy beren ýerine sagaman bardyňmy? Owa kaka. Berekella. Megerem eýebertiýiň aýdan ýerleri, aýjorunjaň bitýän ýerler şu ýerleri bolsa gerek. Öyleme, gaýrat ede oglum. Bor kaka. Sagaman jegel oglum. Nesip bolsa. Gijan rahat bolsun. Erek dağım, köpek dağıma bir neme bärbe kurapdyr. Nesip bolsa ertir, ojak aýjorun delterini bolýyn. Nädersin köpek dağım gaýrastany berdi. Hazır ötmäge, şu jülgeden, şu giýjeden o pursat ýokdur. Dutaryňan, zerurly bolar diýip kakym ýöne aýtmandyr o. Yok, bu men falçalay. Gerek dağım jahan aýak talypdyr. Ýeti bedenden inni men dağa çykyp, otuň öldügüne çykaýyn.
Ine şolotda. Can, ata baba günür tanıyat yerlerin. Oy Allah can. Peygamberler yorgudu olsunna. Batır canın can sağ olsunna. Men var suçeyin. Köpet dağım, sen ayak basışını, yurup çapşın görümde, sen sağalanını duydum. Inni men vatan ulluğuna arkayın edip biler. Yetip bolsa aylavlarda sen bilen ulu bayrak karalar. Hoş köpet dağım. Kaka men gittim. Oğlum hani bir ayak çek. Batırcan hani gel beri. Gel yanıma geç otur oğlum. Kaka, Oğlum atadan nesihat alan oğul ket huda bulur. Eneden nesihat alan gayz keyvanı var deyiptir. Ata babalan mı? Oğlum öňüňde vatan goragydyr. Şonam abra bilen tamamlasaň ana onsoň seni öýle işledi bersegem bar oğlum. Kaka. Garabgullukdaky borjum ýerine ýetirmekdäki höwetime hiç şüpheňiz bolmasyn. Nesip bolsa ýüzüňizi gyzartman kaka. Galannam harby kasam kabul edem daýdar. Berekella oğlum. Vatanı goramak mukaddes borçdur oğlum. Düşündüm kaka. Bar oğlum ýoluň hak bolsun, ýollaşyň hak bolsun. Sag bol kaka. Mümkün mü? Eliňi öňe tut. Barmaňy arasyna aç, gözüňi yum. Açay. Na. Anam gidip bilersin. Salam. Mümkün mü? Salam. Geri verin. Aydın, bana boyunun ağramının ölçeğini at ber. Faz bilen attan başka da dünyada gözellik bar eken o. Geçeyim. Hava. Bağıslan, Ceren anlayını. Şemsat bayramından har vekil çağırıyor. Aydın gidiverten, ben özüm yadarın. Bolya. Siz barlarlardan geçmekde devam ediverin. Alın. Sağ olun. Sağ olun.
Girin. Yollaşmaýar mümkinmi çağırıpsyňyz? Ogo çağırdım. Şemsa, gaýdym. Gulluk berurluk sebäpli senin ne işini merkez saglyk öýüne dälle, merkeze harby hastahanada dowam etmeli bolsun. Bolýarmy gaýdym? Bolýa. Bolýar onda. Üstünlük emran bolsun. Bar. Sag bolun yollaşmaýar. Bolýar, sag bol. Çep gözüňe tut. Şo, na, uy. Gutlayan, sesi kulluğa ýazylýar. Yer ondan öwüdi Muradow. Goşunyň aýty görnüşine gulluk etsem diýen. Men desantçy bolasym gelýär. Oň ýany bolsa öwüdi Muradow, biz seni ýürüýte maksat topary, ýagny desantçylar harby bölümine urudýar. Erkin, topar, yeňleşin. Gönderin. Yeňleşme şepe. Yollaşmaýar. Ýaş eskerler ýygyndysynyň topary nydama duruzully. Hatawet berýär topar sergerleriniň orundasary kapitan Amanow. Salam yollaş eskerler. Salam yollaşmaýar. Erkin. Familyan. Hatarçı Annaýew. Familyan. Hatarçı Annygal. Familyan. Hatarçı Berdiýew. Hatarçı Gullaýew. Familyan. Hatarçı Mämedow. Familyan. Hatarçy Aşyryw. Familyan. Hatarçy Öwüd Muradow. Öwüd Muradow. Sen şu atyň aşyny. Hutçeyle yollaşmaýar. Ýöne desantçy bolmak, erin at seýsläni ala däller. Hutçeyle yollaşmaýar. Familyan. Hatarçı Begjanow. Familyan. Hatarçı Zumaýew. Şo suratçy esker diýerler senmi? Hutçeyle yollaşmaýar. Ýöne başga harby bölümde gulluk eden bolsaňa surat çekmek ansat düşerdi. Yollaşmaýar. Güldürmäýärsiz dedim. Watan birdir, ýeki täkdir. Şonuň ýalym sen haýsykärde bolsaň, watany goramak mukaddes borçdur. Sen maňa borjumy öwretjek bolýan. Hiç ýok. Başlaň yollaşmaýar. Men siziň soragyňyza jogap berdim. Sene anagul. Familyan. Hatarçı Recep Muradow. Familyan. Hatarçı Gelliýew. Esker Gelliýew. Harby basy desantça münasip giymek başarmaly. Hutçeyle. Yollaş eskerler. Siz bugün harby gulluga geldiňiz. Watan goragna. Watan gorag bolsa mukaddes borçdur. Bu mukaddes borçy ýerine ýetirmek üçin erjel bolmaly, batyrgaý bolmaly, mydam taýýar bolmaly. Biz nesip bolsa şeýle eskerlerem ýetişdireriz. Ata watanymyz her birimiz üçin edizdir, mehribandyr, mukaddesdir. Bede wady bilen öňe barýan garaşsyz bitarap Türkmenistany gulluk etmek farz işdir, mukaddes borçdur. Bu sözler bilen serkerde başymyzyň sözleridir. Bu sözlere münasip gulluk etmek bilen gönnen gönü borcumuzdur. Şonuň üçin şu günden şeýleksiz raýat durmuşyňyzda enlikleri ýatdan çykarýansyňyz. Şu günden şeýleksiz çap suwarym däl, seýsem däl, surat keşem däl. Siz batyrgy desantçy bolmalysyňyz. Düşlükdimi? Hutçeyle! Eşdemek. Hutçeyle! Ulan! Vatan! Tavar! Tavar! Vatan! Tavar! Tavar! Ulan! Vatan! Tavar! Tavar! Vatan! Tavar! Tavar! Vatan! Mehriban eýleşler.
bugün esker durmuşynyň iň bir tolgundyryjy gülläriniň biri. Ýagny bugün ýurdumyzyň ýaragly güýçleriniň ähliýerlerini ýaş eskerler harby kasam kabul edýärler. Bizem watan goragçylarynyň durmuşyndan taýýarlanýan Merdana nesiller atly gepleşigimizi harby bölümlerden dabaraly kasam kabul edilen prototlar bilen dowam edýäris. Yeter öz Muradov. Men har kasam kabul etmäge gel. Bar. Yoldaş kapitan, Etkar Öwel Muradov harby kasam kabul etmäge geldim. Keýwany hani gel hani, oğlun görke diýerler. Men garaşda bir tarap Türkmenistanyň raýaty Öwel Muradov Batyr Oradowyç. Mehriban halkymyza we Türkmenistan watanymyza, Türkmenistanyň hormatly prezidentina, Türkmenistanyň ýaragly güýçleriniň belen terkerde başlygyna we paly boljokdugyma dabaraly kasam edýärin. Türkmenistanyň konstitusiýasyny we Türkmenistanyň kanunlaryny, Türkmenistanyň prezidentiniň namalaryny mukaddes berja etjekdigimi? Harby düzgün nizamlaryň talaplaryny, terkerdeleriň we başçyklaryň buýruklaryny berk ýerine ýetirjekdigime kasam edýär. Harby borjy münasip berja etjekdigime? Türkmenistanyň azatlygyny, garaşdallygyny we konstitusiýon guruluşyny, mehriban halkymyzy we eziz watanymyzy mertlerçe gorajokdygyma kasam edýär. Berekella oğlum. Senden tamada şeyledir. Anha Keýwany, oğluna ma gördüm. Abrey bilen gulluk etsin. Mehriban halkymyza, Türkmenistanyň prezidentini, Türkmenistanyň ýaragly güýçleriniň belen terkerde başlygyna gulluk edýär. Allah şefgerler, sizi harby kasam kabul etmeňiz bilen gutlaýan. Erkin! Yalla şefgerler, siz bugün garaşsyz baky bir tarap Türkmenistan watanymyzyň watan goragçylar diýip eskerlige kabul edildiňiz. Biz harby gullugymyzda Türkmenistanyň hormatly prezidenti, Türkmenistanyň ýaragly güýçleriň belen terkerde başlygy goşun general